hayran halan qarayır. Yine turdu. Uy, artık can senem oyunaydın mı? Ece. Men bir düş gördüm. Göründüğüşün yazgıdın bir bolma olsun balam. Tor yerinden diyen. Vay ne amul? Tor yerinden. Men. Ne amullu? İdirak bolliyen. Nire gidecek bolyan onu? Ettetini. Vay hemmet menden balam. Men düğüşümü kalkını yor. Men. Vay balam men kuray. Ettetini. Vay. Onu nire alıp baryan. Nire alıp baryan onu vay. Yağmur. Yengem 정서들어. Dur diyen. Aytiydin ha. Aytiye. Bir yerine. Oğlum kalırım. Ayağlan. Geçen şimdi. Kıpırdama. Ayağlan. Geç yerine. Geçen şimdi. Geçen içinde Maral var. Biliyen. Koy bizi kızıllar bolar size mahklar. Yöne hemmemiz adama. Oğlun bile gelip gıydığını diri gömcek bolayamay. A sen? Goňşuňdan galmajak bol senem gıydığını alıp geldiňmi? Aýtdy hemdir bedýän işiňiz. Sizi jenayete çekerdi. Äkidiň ulary. Kıpırdama. Siz bizi bağışlaňyzlar. Öýüňize gaýdy beriň, ejeňiz garaşýandyr. Azat. Aw. Gıýlar urat, soň ýygyňyzdan ýeterdiň. Bolýa. Sag boluň gıýlar. Ýürü. Sen bärkme etmişdiň. Men Maralyň gaşşagyny bilýärdim. Oňa kömegim etdim. Ýöne hiç kime hiç sada aýtmandan kakam göredip bärik getirdi. Uy, mep çaňy.
Akşam bana ödümlü hayatta araş. Bolya. Qaytarma bol pörünüňe 6 ýyl boldy. Gaýlyň şinit galyň ýartyny müzen oklar. Men aýtdym aýaçy. Näme bolsa men şuň gitjek. Waýe, bu tonuşdurlary. Maralam gatoň ordy. Sen hem şey dermidin? Hawa? Dünýä belli. Durduhanyň gelini şey dip ýörse, hi bu matraçylyga çydap bolmy. 54 ýaşymdan, ak sakalyndan utanman. 16 ýaşlyk ýyly özüne gelin edinjek bolsa, oňa geregem şodur. Menim, Durduhanym, hemmi tohum tijimidem uly ile maskara etdiňiz. Maskaralar diýse, Matkaralygy. Men şuň gonamçylykda gördüm. Artık. Men berdi. Korkma. Korkma. Men berdi. Meni ada diýerdi. Öýdüne ýerde. Durduhanyň nökerleri raykomyň üstüne çöküp Ağa Murady, gelini, Vasilyna gittiler. Adadym olar halat etjek bolup uruşupdy. Otur. Yürü bir de gidelim. Adam şu yer gelecektir. Gece, ocağın açarını ver. amanlyk göşet, sağlıkmy? Biri ver. Dur. Koy. Koysana. Bir de gidip boljak däl. Kakyň Durduhan bilen olaň öý barylmaklary mümkin. Bir näçe gün bärde bar. Soň aşawada gidersin. Daýhandyr öýüne. Orslar şeýle gabilen öllerini uğradýar. Utanışdyrlar öllen gowmy näme? Şol aýtsana. Ýeneňizi, ataňyzy, adamyňy taşap ýerege diýer maskaralar. O dünýede de hapirler bilen dowlatyň oduny bileýän aýadymyzlar. Geçin ýylar, geçin oturun. Boýdaşlar, siziň bilen häzir Tekin başlygy Ýollaş Aýtakow bilen Sarnarkoň başlygy Ýollaş Atabaýew görüşmek diler.
Gadyrly uýalar. Bizin ha şu jaýda daýhanlar öýüni açmak makul bildik. Oň nähili boljagyny teklip edemeden bilemizok. Ýöne bir zat bolýan biz. Anyk bilýär. Bu öýtüniň bagy töýüňiz bolmaly. Biz bärde ýüzüňizi açyp, göz ýaşyňyzy süpürmeli. Başyňyzy dik tutup şura hökümetiniň halk üçin nähilik hökümetligine düşünmeli. İşte sizden ha malumatyňyz Zeyda Keykil, Yekaterina Ivanovna kömek ederler. Oň owalara gidip, boýdaşlaryňyza, doganlaryňyza, enileňize täze hökümetiň ähmiýetini düşündirersiňiz. Ortadan palav olmaz ettirler. Men siz saklap durmayın. Var mı onda? Yuğunum. Timardanım. Yürüm gıylar, yürüm. Yürüm. Ol açık kafa giyir verin. Utanmasanız lan. Bolýan. Hoş. Hoş. Çu. Sağ olun, yorulma da olun. Оля. До свидания, Сашко. До свидания. Всего хорошего. До свидания. Çu. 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 Ahtamız Sarşali.
Al Hammatcan. Alın mollağa, alın. Alın, alıverin. Be. Olayan Bolşevikmiş. Öğren bizim oğlanızı Şura hükümetini olacakmış. Ayarlı akıl olmaz eşekte sekilliyiptirler. Yolbaşın ayar varsa o hükümetten hükümet olmaz. Ну? Для начала поставим музыку. Gelin. Gelin, gelin. Kavmi kardeşlere selam. Al-Huwaden, Sul-Wahwa, Ebedegeye, Turnalar, Ebarsanazi, Yara-Wahwa, Vatana, Tibeket. Salam yetir, Ala-Wahwa, Birlikey, Barsanazi, Yara-Wahwa, Vatana, Tibeket. Kavmi kardeşlere selam.
Esselamu aleyküm. Ve aleyküm. Gelin. Vallahi. Geçiyorum vallahi. Geçin. Handır. Gözün mü varıptırla ağrıya mı? Yürü derman koyalı. Otur. Adın ne mi? Yapar. Gözün köpten yer ağrıya mı? Ova gece. Eşen tutun kulağını da. Hedir. Men dermanım goýjadyr. Derrew gutarır. Ejen fit kıyamdy. Hanyat, korkma yat. Häzir dermanjy gyýor suly ağırmady ýaly bor. Agay, berik gel. Gel berik. Otur. Adın näme? Ay Vivi. He, ay gödel. Ay Vivi. He, ay Vivi mi? Elin ýakaýdymy? Akça çalar suly. Derrew gurtular. Artık bunlar benim yaramdan sana. Artık bunlar benim yaramdan sana. Sen yaran yok ha. Otur. Yok mu? Vi. Yok mu? Yok mu? Hani göreyim? Berik men yanına düş. Ertir yene gelgin. Bolýar mı? Sasha, bulara bir derin. Аширчик, бери гель. Yapar. Durduk gelin. Верни, давай чашки. Ребята, сейчас отойдите. Отойдите. Гид. Менсерет. Менсерет. Внимание. Uruşma Ahmet. Так. Häzir hemme taşa daýat. Ребята, смотрите сюда. Смотрите все сюда. Ну, давай. Так. Так. Hemme taşa daýat. Ребята, терет, менсерет. Хемме менсерет, ребята. Ну, давай. Так. Так. Бери, бери. Давай. Отойди. Ну, давай. Artana ber. Ну, давай. Так. Так. Beýlek beretme taşa daýat. Ну, Atlan. давай. Al beýlek ket. Ну. Inni bärin bağlacak var. Aha, satay. Gelnece? Yer näme? O sagıl çur ayal getirdi öyle. Mena tebek mi kadiydim? O näme gerek? Aşır yaranok diyorlar. O düğün bize de gelmedi. Onu näme üçin aýtmadym? Eyle borum etmedik de. Cintawet gelýär. Kapyny yap. Artyktaydy. Karnymy ak jet bilen daňaýdy. Uzyň içi samrap çykdy.
Gıyıcağız adın näme? Sen orsmy? Yok. Men teň bilen türkmençe gurlaşýany. Ha sen men bilen türkmençe gurlaşýanmy? Howa. Ejem nerede? Aşırlar. Aşırlarda? Yaranlarının iyidinden etti. Koynuğunu alır. Yerine geçirin de madalcı dolam, derletin. Aşılcanın kederi dağlara gitsin, daşlara gitsin. Allah'ım elimiz yengil olsunla, Allah'can. Annenin oğulcun uğukladı. Allah yol verse kutulur da cık öteydir. Açın kapıyı. İnnini açayım da. Näme o? Başka işin yok mu? Aşıra näme ettin? Kıygırma kırnak, çağanı uyururdum. Ayrıl gıyt, oğlum elini delirme. Vay buğuz bolup gidipdir levalan. Vay işim kayıttı. Vay bağlam. Men bossan, aşır neceti? Uy, häzir. Näme boldy? Güneştandan bäri goňşymy tutup, çağaty bolup bilmen horlanyp otyr. Edilýänçi. O baýaky tebibe eden adam iberdiler. Ýör. Gir. Gelnece nire? Ýuwaş, häzir gelýän. Ýür.
Hayırlım. Yattık. Rahat çıtacak bu. Kıyılar. Kalkındım. Bostan, bir kırak tuttu böyle. Ah Cemaz'a, birazcık sabret canım. Sabret. Otsa boğulur. Oğlunuz mu? Ağız, Ne mi? oğluna attık. Uy, oğul senki, adına mı ödüp tak? Yok, sen oğlum. Adının senin ak. Ertir toy olur, toyçu da kayelin. Görgü yamanını görüp muradına yettin. Muradda kayelin. Berez muradına, uypa muradda kay. Vay, bu Hudaýsynyň bar ýerine biziň aýagymyz sekmez. Dursun ece boşluk, Akçamal'ın oğlu oldu. Aybibiň elinden ar nuli, hemmäňiz ejeleňiz alyp gelin. Bir kowlaryna derman berin, galynyň tadbirler. Barın hemmäňiz. Ahmetcan bar gelin. Salam getir, ala vah vah verdi Barkın nazi, yar vah vah salam geytecek Oğlu kardeşlere selam. Yar vah vah salam geytecek Geliniz gowalaydy. Akçamal geçdimi? Uygen näme berip durdyň adyň näme? Hallı göze. Hally gözel geç otur. Seň adyň näme? Behtir. Geç otur Behtir, geç. Alın çay içip oturuň. Men size bir haýşym bar. Hally okap beriň diýjek bolýan. Merek baýa dokyan halyňyzy ýaly hally okap berdiňiz, Şura hökümetiniň bäşekde kän pul alarsyňyz. Üstesine de bergiňiz diýip ucundan hiç tat tutanmaz. Gadanan puluňyzy ödüňizniki bolar. Ýöne hökmany bir zat bar. Olam daň atandan il ýatynça işlemen. Günni diň etekki sagat işlemeli. Baha işdel. Bitäde hökümetiň kanuny. Bu kanun gyýdlar. Rabiňiz bolsa çağalaňyzy maňa getiriň. Ulu keçi diýmän hemmetini getirip beriň, öýdüm saklaryn. Ýerne hili. Rabimi. Rabiňiz ertir hal çüýnip, hem aýlyňyzyň bir bölegini alarsyňyz. He? Maýtejy? Meni gyýdym. Tylla bilen ýaz. Menim bosan bilen ýaz. Bolýa. Beýle bolsa menim ýaz.
Men uyda maslahatlashib, ertir aytayin. Bolya. Dur. Assalomu alaykum. Alaykum assalam. Tağaman geldinmi Bertcan? Şükür. Obalara murunçulukmy? Qorğunçylyk. Okondan iyi berdiler. Bele. Şähere çağırýarlar. Ağamyň gördüm. Durdukanyň nökerlerini gyryp, ýödünem tutup dur. Baham därik geljek diýdi. Dur. Salam. Ada tağır Ali. Kedelana da yatyr. Bir bahana tapıp birimi diýany bar gaýtmaly. O gaplarynça Baybo. Hinan hamini aqsama lakit. Ani? Biyak çıra öýdýän. Sen muny betire kitsaşko. Matalarym öýek edersiňiz. Otur, özüm berederim. İşlever. Hani. Wesa Muratcan Nurvi. Turdaýdykmy seni? Hani? Hoppa. Azgana delirdi. Gallan mırhın arttır oğlum. Algılan ýygyna. Nesihat berme. Bolya kaka. gelnece? Ha, geldiňizmi? Ağlaýarmy? Wefajan, hani Wefajan. Gelnece mene koyun ötürmeýär. Bolya gidiler. Hani. Koyay. Что делаешь, Арслан? Ahmet? Ýerde daňay. Nereye gittin Ahmet? Han gel yerine geç. Gel oraya atağa. Geç yerine. Oturuyorum mağaradan, oturuyorum. Oturuyorum Ahmetcan. Hani gel oğlum, hani şurada yerde otur. Ну давай, kesin. Söyleme, hot çıktı oğlum. Hani iyi ver. Ne? Kuşu. İyi verin bağırma. Ya, olmaz böyle. Olmaz. Yerde gülberlerle duracak. Hadi getir. Hem cak parmağını getir. Çelim, çetir, gülüm, getir. Hani yine bir gerek getir. Getir parmağını getir. Hemen. Bol. Geldiniz mi? Men häzir. Gelin. Ağay, işini bete. İş wagty bir ýam oturdy. Maşynyň nähili işleýänini size görkezýän idim. А мы обедать пришли. Кормить будете работничков, а? Ну, kaçan kanет? Artık Aşgabat'a gidiyor eşitlikle. Ого. Onu sana bir haýyşymyz var. Ну, слухаю. Salam Saşa. Salam aleykum Artigdayza.
Подберите букву, как здесь. И Allah kömek versin. Tüys başlayıvermeli. Böyle. Üýdägi buyurjak neşeýip durmalymy? Artyk. Uy. Geri ver. Men häzir. Эй! Какой же ты джигитар, а? Assalamu alaikum. Wa aleykum esselam. Kurban zamanın tamam zeytlerim. Как дела, Сашко? Ай, şükür. Berekella. Ana oturun çay içelim. Men täze kanun getirdim. Hökümetimiz yer suw reformasyny geçirmegi makullady. Meret baýyň hem yer suwny daýhanlara paýlamaly. Dur. Sana da aşybatda garaşýarlar. Çay içenmizden soň atagany alyp meret baýlar ödelenýär. Assalamu alaikum. Wa aleykum esselam. Gurulmasyň. Burada. Meret agay da. Ha, hakym ödedir. Bar berim. Assalamu aleykum. Wa aleykum esselam. Çay koyun. Şükür. Aman geçin oturun. Ata gurgunçuluk mudur? Bize haberli geldik Meret ağa. Aydıp oturun. Inin şu gadiyette Şura hökümetinin täze kanuny bar. Bu kanun boýunça baýlan yer suwuny garyp daýhanlara paýlamaly. Siziň hem yer suwuňyzyň owa daýhanlaryna paýlanjakdygyny aýtmaga geldik. Ertir, sizem marın. Maşgala tanıňyza görä yetdik paýyňy da alarsyňyz. Taňyr ýalkazyn. Bolýanmy? Sag oturuň Meret ağa. Ha, çay pay çıkydın. Ýok, sag bolun, biz howlukmaç. Ýaşanma. Hoş geldiňiz. Ýerden ýylaty owa Şuraň ýanyna ýygnan. Şondan hemmemiz göni ekşegder. Bolýan.
sana artık deyip bilirler ki. Kim artık ödenim varsam, men gay yetmedim sen. Yanımda varsan, seni göresim geliyor. Сашко! Кинулар işlemeye adres ettiydin mi? Сказал. Женщины говорят, что не смогут завтра ткать ковер. Другая работа есть. Они хотят немного поработать для завтра. Özür haş eden varsa ayı yaplı.
Hawa. Bu taya bolaydı. Doğruydu. Inni beyle kovlar aylanıp çıkmalı. Görsene. Yine akşamlar bile baksanna. Ты лучше, сестра, сама поговори с ними. Саш, öyle mi taysana? Давайте хемями спидемо до них, а? Yürüm gideyli. Men häder geler. Kıyızlar. Men size ne çekedek? Ne hiliş? Sasha. Öyle. Elingde güller bittin. Aydanın gelsin. Sen Aşgabat'a gideceğini eşitip, oğulgaydık. Как раз хемями с Шигун едем. Nämäň nämedigini bilinçäk. Hiç kime hiç saat diýim oglum. Ikimiň duramyzam görmediler. Gowsy gaýsy. Inni bir yatta. Yatırıyorlar mı näme? Atağı. Ha. Çüş. O diýende hakykat bolaydyr. Gözüň bilen gördüň. Hawa bütün meýdan ýorun jogap batýar.
atmayırlar. Yarov başlık. Yol olsun. Näme çağalaňy haypyň elenokmy? Gelin adamlar, gelin. Her giyli mata var, şahı var, keteni var, makmal var, okuru çanak var. Gelin adamlar. Bay, bolsa da zordan eleydim o. Sizin bu taylanınız yedirlik. Şehre barar yerler. Şehirdeki adamlar ağaçlığından ölüyorlar. Sebebi diysen yeni yoluklan teyze hükümeti millete verir yal çörük tapan o. Son çiğnem adamlar kaha kadava minip o kızırlan paçağın üstünü yarağlı golgolun turulup durulur. Hava benim üstüme bir topar yarağlı adam sözlüyor. Yönümün olarak hal adı belli meret dayın oğuzuna var ya annemden sessiz ünsüz koy veraydılar. Sizin ol jinat değilin yağının milisiyelerle öldürüp durulur. Hava hemmetini yok ettiler. Assalamu aleyküm bayağı. Amanlık mara. Geç saçak başına. Bayağı buyurun müslümanlar edil gepleşimiz yerine getirilendir. Geçmediklerden olsa koydu ötey. Verse çıkrak, ovada görünmeli. Скорей бы, а то совсем устал хлопчик. Gittik. Adamın nerede? Öydü. Sağalan yerim artıkça. Şükür.
Buyur, çay tut. Bağışla gıydım. Milleti ova şuratını yığınan. Ayal ata çıkın, torgoy köke çıkın, ahırda man olurmuş deyipdirler. Kim? Uy, gir ver. Çırağını pezer. Beni göreymesinler. Hedir. Gir ver. Gir. Korkma. Geç. Bana şöyle morlu. Ne morlu? Bana bir gülliyeler. Şun bir de Meret Bay velli. O ömrüne bir de ayağın teken adam del. O bana gariplikte horlanıp görmem. Musulmanlar olup biri arka durup kapırlara karşı görüşmedik bolacak delliydi. Tamam. Sen bilene karın aslığım açmaktı. Sen defte gülgüy olmadığımı üçüncü hayal edip alacak. Üçüncülük ayıp değil. Onun konguruyan körpe ayağını var neydi? Ertir iyiden gelin olcu gelir deyip eyyem toygundan belledi. Bana dilimim yardırman hemen adı özü çözüp gitti. Defte canın tek 15 yaşan o ahrin. Ben ömür eyetim garip. Şimdi ne edeceğimi bilemem. İkinci kişi buğdayı illerden kargalmalı bolduk. Şo bergini bermek üçün oğlanlar buğdayı deyip rayona gittiler. Olar yerden ilerler. Biz hökman mararız. Böyle. Onunla ben gittim. Arkayın olay. Böyle. Korkma.
Toprak içinde dağda daş kaytıdır, Cezreti altın tamam ettin münakkaş kaytıdır. Var fakat ağzını terkeş kaytıdır, Bağ yetmiş bağ hemme bir de boş kaytıdır. Kaytıdır. Sumabundan uyulur, şemde bunda çağırır, Yüz otur bakmın demin boynunda dındır bağırır, Cevreti ateş olur, yesmağı yetmiş kayfeder. Yine bir kuş görmüşem ben gezer olmuş katıday, 700 dövme sen etmiş olcağının üstüday. Kış günü dağı sırvar yadını gezer yer fesiday, Çulgadan boysa Artık daydım yerli. Ayeti. Uy, geldiğini görsün. Sen meni öýüňdäki? Ay berekella. Bitmezine farklar gerektir, saat gerek, Lukmanın etkanına afet gerektir, at gerek. Bunu bilyen arife ölümyeden muhtat gerek, Keştinim yerine güne yelken gerektir, bat gerek, Çünkü tenlik değil. Hoş gördük. Geçin. Biz geliniň ýerine geldik. Sen men yerim aldım. Adamlarımam. Biratları sen hükümetin hukuk berenmiş. Yöne men toyum olmağa. Hiç kim hukuk beren näler. Ol hukuk diňe bir adamda bar. Desse ulle. Häzir ondan soralyň. Eger ol rady bolsa sen toýuňa hiç kim päkel bermez. Hommadyň üçin jaýaly bolmaga sen radymy? Aýt. Goý hemmeler eşitsin. Ayal atta çıkanna. Hükman Ay bunu. çöpe çıkanna. Yönü Ahir zaman. sizin zamanınızın ahyry. Cenap değil mi? Вот, Жена делал. Yorum hani. Артегуль! Gel verin. Salam aleyküm.
Aman mı? Aman tamam. Gelin de geçverin. Gelin göreyim. Aman mı? Salam. Kuruluk mu? Geçverin. Saşa bir çay koy. Toba. Bir de erkek kişinin önüne de kapırın demlen çayını içiver. Tobe. Mene meret bayın ayalı oğul gerek. Bir de moğullan ayalı bike. Olaram batraklarımızın ayalı Nabat bilen Hacar. O da Tehra, Hommat Can'ın ikincisi. Havarımızı alsan gelinimizin izinden geldik. Deste ölüm mi? Hava. Ola yok. Ola şkabatta. Onu verdi dayxanlar oyuna gitti. Senin ikinci günüyüm dik geldin mi? Hova. A siz neymi? Bu hizmetiniz için bayi size bir zat verdi mi? Ya boş vada allanıp geldiniz mi? Bize hiç müştat diyen yok. Özümüz geldik. Bize gelinimizi ver. Sizin mecbur edip getirilenizi biliyen. Yok, özümüz geldik. Eşittin mi? Hiç kimin namı satsınına kalıp geliyen neler? Siz haçandan meğer bayiler bilen şahatlığı. Ağır namızı den bölüşüyeniz. Sen bana kulak at boydoş. Sen neçe oda köyde düştüğün, bulan müydüne kol görünüp bilmersin. Bir yan he öyüne varıp, yağlı palavdan gerikte eve doyup, yumuşak düşök dağınar. Sizem, çağalanız bilen garip çatmağınızı tüm on sırkınnısına karaşarsınız. Ömür boyu şeyledi, innem yükler öydemok. Şoň üçinem dette ulun izinden gelmeli elle, on izinden gitmeli. Deste ul yali, gırnıklıktan çıkıp, erkin adat yaşamani arzu etmeyeniniz var mı? O hakta gece günni fikir edip, düş görýänigden bilýän. Inni bolsa, arzu ulyny arzuwuna yetirjek täze hökümet bar. Şura hökümeti. Eşdiýäňizmi? Eşdiýäňizmi Fethi? Bu darak kakyanlar, täze durmuşyň mantyna düşnenler. Goýça pikir edin boýdaşlar. Baýlardan size hiç açan arka dayanç bolmaz. Baýyň ayalym bolsa, oğul geregiň bal güni bardyr öýtmän. Günüli ýaşaýan günlerini mydan näletlep ýörendir. Bärigen ärniň gazabyna çydaman, gorkutyna gelenler. Bilýäňiz näme boýdaşlar? Beýdip ýöňiňizi alladyp ýörmeňde, biziň artelimize girin. Hal lokan, mektebe gelin. Täze hökümet. Ýigrenmäge bolsa dediýämi? Hova. Ýigrenýärmi? Neydi? Men sana bakılarım. Nefili ýigrenmeliğini. Nefili ýigrenmeliğini. Hey! Durun! Birinim gelene! Koyup ortasın! Dur! Брось таблю! Брось, тебе говорят! Dur diye sana çıkır! Брось! Dur! Брось таблю, гад! Пошел! А ну пошел! Пошел!
Yaradan! O yetim alacak doğum atasına menvese yoğurt satar mı? Sana menvese de yoğurt yakan! Al! Dam! Araba adam! Çaprak! Dur! Dur hani! Tigir adam! Yok. Hey! Yok. Sen oğlum! Sen oğlum diye angırraklar! Ölgam! Ölgam! Al bana arabadan buyurun, çiğmen buyurun. Ölgam! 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 Çiğmen borçamızdadır.